Firde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Aşgabatda Gazagystanyň getirilýän unlaryň bahasy ýene-de galdy. Aşgabatyň bazarlaryna we sewda nokatlaryna satylýan Gazagystanyň öndürilen unlaryň bahasy ozalkysyndan gymmatlady. Geçen hepdeniň ortalaryndan başlap Gazag unlarynyň 1 kilogramynyň bahasy 6 manat 50 tengeden satylýar. Aşgabatda ýaşaýan Tinç Amamurat Bugaýew agdalýan unyň bahasynyň ýene-de ýokarlanmagy barada maglumatlary tasdiklady. Bundan 10 una bölüm Kazakstan'dan getirilen uğurların 1 kilogramlık bahası 5 manat 50 tengede yazılıp satılanma aslında 6 manattan satılıyordu. İnliyorlu bağırlarda geçen heptanın ortalarından başlayıp satılayan kayda uğurlarının katlanma 1 kilogram 6 manattan neyle belge koyulup söz satılanma olin 6 manat 50 tengeden satıyorlar. Deyip olaytdy. Paýtagty Tinç Türkmenistanyny azyk harytlaryň we senagat önümleriniň bahalarynyň umuman ýygy ýokarlanýanyny belläp geçdi. Türkmenistan'da bahaların laytada ağzı karitlerine de senagat karitlerine de nırkların kımmatlamağı iyi giderliği doğan ediyor. Deyip olnuqtadı. Töhbetdeşlikde esasan Gazag unlarynyň Aşgabatda sewdasyny üntü çeken paýtagtly Tinçi onuň sewdasynyň soňky 3-4 aýyň dowamyna çarkandakly öwrümleri başdan geçirenligini gurrun berdi. Bundan orta Arap bilen 3 ay yarım 4 ay çemesi olur Türkmenistan'a Karastanlı önlerinden uğurlar getirilip başlandı. O uğurların 1 kilogram 2 kilogram avramlılık derecesinde kağıt koyulun 5 kilogram meşhurunda olsa sintetik halkalara kağıt koyulun. Sonra uğurlar başta getirilenine bir vazı şu uğurların 1 kilosunu 5 manattan satmakçı olurlar. Yönünü anlılar. Şu 5 manattan satmanın kadaganlarına aittiler. Son 4 manatlık bakavını yap, 4 manat 50 tengeden satı uğradılar. Sonra yoş-yoşdan kalıp bundan 2 ay çemesi olur. Şolulları 4 manat 50 tengeden 1 kilogramını sonunların 5 manattan satıp taşladılar. Deyip Tinçi gurrun berdi. Söhbetdeşimiz Gazagystanyň öndürilen 1 kilogram unyň bahasynyň 5 manada galan döwrüni polisiýanyň hemde salgyt gullugynyň gullukçylarynyň bu sewda boýunça gödäwçiligi güýçlendirenligini aýtdy. Şu döwürlerde polisiýanyň hemde salgyt gullugynyň beýleki döwlet gulluklarının usuly bazarlarda satylýan Gazag unlaryna düşdi. Olar biraz unyň hakyky hada kanun esasında getirilenligini gulluklarda hasabanlanma gullukhanalerde hasabanlanmagyny talap edýän taraplar bilen bazarlara aýdandylar. Deyip Tinçi Gazagystanyny öndürilen unlaryň Aşgabatda sewdasyna degişli ýagdaýlar hakda gurrun berdi. Ma'lum bolşýaly mundan ozal Türkmen paýtagtyny polisiýanyň jinaýat agtaryş bölüminiň gullukçylarynyň şäherdäki sewda nokatlaryna aýlanyp Gazagystanyny öndürilen unlary satýan dükan eýlerini we satyjylary soraga çekýänligi barada apreliň başynda maglumatlar peýda bolupdy. Gödäwçiligiň güýçlenen döwründe satyjylaryň Gazag unlaryny bir wada tekçelerinden girilänligini aýdan söhbetdeşimiz sonra gydygyň gowşamagy bilen olaryň täzeden satylyp başlananyny habar berdi. Sorunlar bir wada doğrudan girildiler ýöne araçyny onun kundan soňra şu talap aradan aýryldy. Uğurlar ýene de satylyp uğraldy. Deyip Tinç aýtdy. Onuň sözlerine görä alyjylar onuň bahasynyň galmagy bilen ýynjylyksızlanyp, bazar administrasiýasyna ýüz tutanlaryny olaryň ardy şikaýatlaryna beperwa garalýar. Şol bir wagtyň özünde satyjylar özleriniň ziýany galmak islemeýänliklerini aýdyp, onuň gymmat bahasynyň tarapyny çalýarlar.